Assalamu alaykum mehmani ilişler, hormatly watandaşlar. Anha görüşmedi ýaly bir bahar pastynyň ilkinji günlerinde goýuny 361 mukaddes daşowda akça gar ýagýar. Şeýle bir ak garyň nuruň ýagýan gününde ene görüşmedi ýaly etrafymyň gödel kunjagynda ýerleşýän Kejebe toý mekanam ajaýyp toýluwatyny wetsenli bärdi. Arnapetowlaryň agdy bir maşgalaty hususan Türkiýe şahamy bilen amamywy gelenjäň egorýan mehriban ogullary öwdügelliň mahum bilen durmuş toy bagyt toy toylanýar. Bizim şu dawral toy münasibetli ilkulana dawran başynda hormatly toy ýerlerini tüýsürekden gutlamak syýas. Mehriban ýaşlarymyz bagtly bolsunlar. Bir-birine münasip mehriban ýaşlarymyzyň alny bagty açyk bolsun Allahyjan. Ogullygy ýyly arskaly bereketli bolup şuňky ýagýan akça gar ýaly ýylmydama durmuşlary bir aklyga, päklige beslensin. Söýgülerim ak bolsun, durmuşlarym ak bolsun, ýörejek ýollarym ak bolsun Allahyjan. Bizim mehriban watandaşlar bugun ýürüýte ýurdumyzda belli meşhur desan video studiýasy bilen şuňky ajaýyp toýdan taýýarlanan bir näçe ajaýyp fotolar siziň bilen paýlaşýar. Bizim şu videomyzda like bas repost etmegini sizden haýyş edýär. Desan video studiýasynyň YouTube sahypasyna şu videoň şuňky ajaýyp toýun bir gyzykly fursatlary siziň üçin goýular. Şoň üçin ilmidama biziň bilen galyň ýaşlara da ak bagyt täk söýgi madama ýar bolsun. Это будет большая чудесная история. Ведь полюбить человека, отвечающего тебе взаимностью, это само по себе чудо. А еще лучше и важнее найти в нем родственную душу. Söýgü mukamlary bilen Çekemi çipe sağa Bilmana koyla sana Uymalı sevgimi sana Uymaz bolyan Firmana yeten o Dünyada hissat yerini tutun o Gerek senin yekece cevap Bolursun ve sen baktıma sebep Böylece yaşasak sevişip ikimizle de kovar Bagtly bolun, bagtly ýaşaň. Bagtly bolun. Sen demeden ayrıldın, men yüreğim
I know you want me, you know I want you. I know you want me, you know I want you. I know you want me, you know I want you. I know you want me, you know I want you. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, go! Hey, man, it's on CDN.